tomaşaçylarymyz, ine biz size şu wagt bir gowy habar ýetirýäs. Öň bilýäňiz, Türkmenistandan Dubaý ugruna we Kazan ugruna, Moskwa ugruna ýörite uçar gatnawlardan adaty uçar gatnawlaryna geçmek barada habar bizden okadyňyz, biziň saýtymyzda okadyňyz, biziň saýtymyzdan biziň YouTube kanalymyzdan tomaşa etdiňiz. Indi biz size ýene bir habar ýetirýäs. Ýene bir adaty uçar gatnawy başlaýar. Ol bolsa Türkmenistandan Germaniýa ugruna. Ýagny Germaniýanyň Frankfurt şäherine ine ýakynda täze ýörite däl-de adaty uçar gatnawy başlaýar. Nesip bolsa görýäňmi ýuwaş-ýuwaş bolsa-da adaty uçar gatnawlaryň sany artýar. Iň gysga wagtda ine hemme ugurda-da açylmagyna garaşýas. Ine Germaniýa ýolagçy boljak, Germaniýadan ata Watanymyza geljek ähli ildeşlerimize, ýolagçylara gowy, owadan uçuşlar nesip etsin diýýäs. Ine şunuň bilenem ine bärden ine şu wagt uly dagdan size gijejik, gysgajyk wideo habarymyzy size ýetirýäris. Ata Watan TV-ye tomaşa edip duruň. Biz nesip bolsa mydama-da size gowy, peýdaly habarlary siziň dykgatyňyza ýetireris. Häzirlikçe näme? Hoş, sag boluň.